Eliş Productionyň adyndan üç sany sowgat bar, şoň birinjisi. Hawa. Aha. Ikinjisi? Hawa. Ikinjä geçeli. Ikinjisi kabinetde dur. Üçünjisi näme? Maşynda. Ýöne gürrüňe näme bar? Sýurpriz a. Hemmesini birden berýän gyzyk bolanokla. Ýaşyň uzak bolsun dos. Görjegiň gowy bolsun. Aý pasažir. Indi meň derdim sen çekýäň däl. Adamlar näme üçin gynanýanyny bilseňiz. Her sapar meň doglan günümde Barselona utulýardy. Bu günem Pasaž utuldy. Umuman, indi biz dileg etmeli, balet etýän komandamyz biziň doglan günümizde oýnamaly däl. Ýöne begendirýän zadam bar-la. Sag boluň. Žalk, Hudaý bar gynandyrýar.